Skopje'de Makedonya'nın İngiliz Üniversitesi'nde studentler resmilere bilim idaralarının üstünden hasken gözegçilik ihtiyarını veren täze kanuna hemde teklif edilýän düzedişlere karşı protest geçirdiler. Bilim Ministerligi bu kanunun Makedonya'nın üniversitelerine verilýän bilimin derejesini ýokarlandyrjagına edýär. Emma studentler hökümet konstitusiýada kepillendirilen akademik öz başlyklygy ýok etmäge çalışýar diýerler. Protestçiler ýokary bilim barada täze kanunçylyk talap etdiler we öz üniversitetlerini awtonom zowrak diýip jar etdiler. Peşawarda Demirgalyk Günbatar Pakistanda Tiri Tevtiniň ýaşaýan ýerinden göçürilen adamlary goşunyň islamçy jeňçilere garşy eden hüjümleri sebäpli ýitiren emlaklarının öwediniň dorunmagyny talap etdiler. Ýaşaýan ýerlerinden göçürilen puştunlar hökümetiň özlerini haýal etmän olarky jaýlaryna dolap etmegini hem talap etdiler. Islamabaddaky hökümet komissiýasy olar ýyl içinde öz öýlerine dolap getirmek planlary barada maslahat etdi. 2004-nji ýylda başlanan hökümet hüjümi sebäpli Tiri Tevtinden 2 million çemet adam göçürildi. Последние несколько месяцев не прекращалась. Bişkekde olarky baş prokuror Kırgızstanyň prezidentini tanqytlady we özüne atylan haýwatlardan soň başgalasynyň howpsuzlygyny alady edýändigini aýtdy. Kanun çıkarcılaryň we ul derejeli hökümet resmileriniň bir näçesiniň garşysyna jenaýat işini açan Aýda Salyanowa bu beýanaty ýanwarda işden çekilýär gurnulan ilkinji metduat ýygynyny etdi. Salyanowa prezident Almazbek Atambaýewiň korrupsiýaga garşy görüşmekde siýasy erkiniň ýoklugy sebäpli işden çekilendigini aýtdy. Ol ýa-da adamsynyň korrupsiýa ilteşigi diýilýän galmagal bilen baglykda işden çekilendigini ret etdi. Tbilisde ömürlük tutsaglyga hökm edilen 60 tutsag 2 hepdeden gowrak bolar başlan açlyklaryny dowam etdirdi. Tutsaglar öz jenaýat işleriniň täzeden gözden geçirilmegini talap edýärler. Aklawçylaryň wir tutsaglaryň saglyk ýagdaýlarynyň hem yaramazlaşýanyny aýtdy. Gürjistanyň häzir 80 çemeti ömürlük tutsaglykda otýar. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.